Öňe bir paça vezirinden näme düşündirmek hemme zadyň barym bolsa men durmuşdan lezzet alyp ýaşap bilemok. Men bagyt duýamok. Emma men bagwanym ba ütköşük zadym ýok bolyn hemişe durmuşdan lezzetli bagtly ýaşaýar. Sebäbi näme diýip sorapdyr. Onda veziri paçahym 99 we diýen düzgün düşündirmäge ruhsat ediň diýip paçahy döndürdi. Paça da bar gorkaz näme zat bolýan diýipdir. Onda veziri 99 tyllany alyp durdy, bir haltaçyga salyp haltaçyň başynda da 100 tylla bar diýip ýazyp, ýanky bagwanyň öýüniň gapysynyň agzyna dizginlikde goýup gaýdypdyr. Paça bilen vezirem bagwanyň öýüne gelmeli wagtynda muny daşdan syňlap durupdyrlar. Bagwan işden öýüne gelse, çağılary ene gapyň agzyna 100 tylla goýup gidipdirler diýip ýanky bagwany beripdirler. Bulan begenjinden ýaňa ýylgyryp ýanky 100 tyllany açyp sanamaga başlapdy. Sanak görse içinden 99 tylla bar diýer. Onda ýalňyş sanaýdym mykam diýip 3 edip täzeden gaýtalap sanapdyr. Ýani bar bir 99 tylla çykypdyr. Onu öýnäkilerden sorapdyr. Bir tyllasyny aldyňyzmy men gelmäken. Çağalarym ýok, biz degen ýok, 50 ýok diýipdirler. Onda ýanky bagwanyň ýüzüne dören ýylgyryş şol bir tyllanyň ýoklugyny göz ýetirenden soň nam nişan almandyr. Ýylgyryş ýüzünden ýitipdir, gama batypdyr. Şonda muny daşdan syňlap duran wezirim paçahy ýüzündür. Görýäňizmi paçahym? Eger-de siz özüňizde bar zat däli, ýok zat bardy pikirlenseňiz, şonçada durmuşa bolan lezzetiniz gaçar. Bagtly ýaşap bilmersiňiz. Emma ýok zadyňyz däli, bar zadyňyz bardy pikirlenseňiz, onda siz durmuşdan hakyky lezzet duýup bilersiňiz diýipdir. Netijany özüň çykar. Öňe bir grupladym, ýolda gidip barýaka, musurdan zat çöpläp ýören bir ýerni görüp, bolsa-da mene garyp däl diýip Hudaýa şükür edipdir. Ýanky garyp adamym ýolda kim akyl bir ýerni görüpdirdi. Garybym bolsam aklyma ýerine diýip Hudaýa şükür edipdir. Ýanky kim akyl adamym ýolda tiz kömege minjek oturan bir hassany görüp, aklym kemrägim bolsa janymy asag diýip Hudaýa şükür edipdir. Ýanky hassada hassahana barandan soň jan beren bir ýerni görüp, janym sag bolmasa-da keniz men diýeri diýip olam Hudaýa şükür edipdir. Netijany özüm çykar. Öňem bir owada içinde 100 sana aýna bir-birine bakdyrylyp goýulan bir jaý bar eken. Hamaly bu jaýa girseň 100 sana adam saňa seredip duran duýulýan eken. Onu bu jaýa bir gün it giripdir bolyn, seretse garşysynda 100 sana it görnüpdi. Bu bulbulitlerden gorkupdyrdy, ýanky 100 sana iti haýbat adypdyr. Muňa jogap edip 100 sana aýnada görnýän item haýbat adypdyrlar. Şonda ýanky giren it gorkunjyny ýaňa çykyp gaýdypdyr. Soň ýene bir it giripdir. Bu it girse muňun garşysynda 100 sana it durdy. Bulan men şunça 100 sana it gördüm, dost tapyr nime diýen diýip bulary ýylgyrypdyr bolyn, onda 100 sana item muňa jogap edip ýylgyrypdyr. Durmuşda dedil şeýle. Sen daşda görüň bäkilere näme gatnaşyk etseň, olaram saňa jogap edip şeýle gatnaşyk görkezýärler. Netijanem özüň çykar. Öňe bir seýahatçy bir şähere gelip, şo taýda bir ýaşuldan sorapdyr. Ýaşuly bärde näme adamlar ýaşaýar? Sen gelen ýerimde näme adamlar ýaşaýar diýip ýaşuly muňa sorapdyr. Men gelen ýerimde gazaply, kezzap, özüni bilýän adamlar ýaşaýar. Bärde dil şolar ýaly adamlar ýaşaýar diýip ýaşuly jogap beripdir. Günlerde bir gün ýene bir seýahatçy şo şähere gelip, şo ýaşuldan sorapdyr. Ýaşuly bärde näme adamlar ýaşaýar? Onda ýaşuly muňa sen gelen ýerimde näme adamlar ýaşaýar diýip sorapdyr. Men gelen ýerimde mülakatly, mihmansöýür, sady, gowy adamlar ýaşaýar diýip jogap beripdir. Onda ýaşulym bärde de edil şolar ýaly adamlar ýaşaýar diýip jogap beripdir. Netijany özüň çykar. Öňe bir ýolçy şu sany guruluşga oturan adam gapdana geçip barýaka, gelişlerden bir soraýyn, näme işleýärler diýip, ýanlaryny eýlenip soraýar. Oglum näme diýýär? Onda birinji işläp oturan oglan, ýaşul görüň okmy, daş daşaýan ýa-da kellesem maldyrman işini dowam edýär. İkinji ýana bak soraýar. Oglum sen näme diýýär? İkinji aýdýar, diýwar galdyr ýani ýaşul şutaýda diýwar bolmady. Üçüncü ýana barıp, oglum sen näme diýýäň diýip soranda,
üçüncü işläp oturan oglan ýaşla ýylgyryp seredýärdi derini süpürüp men adamlar owada edip Allah sygyntylary ýaly ýeri bolan meçit gurýan diýip jogap berýär. Ýanky ýolagçy munyň beren jogabyna haýran galyp bir salyp goýýar. Bah, bu oglanyň üçüňe edýän işe şo bir zat ýöne edýän işine garaşlary düýp götür, üýt goşup. Biziň hem durmuşymyzda edil şolar ýaly durmuşymyzda bolýan zatlara näil garasak durmuşymyz manysy şoňa wag. Netijäde ölçü. Öňe bir günlük kynlyk bilen görüp beren äre ýal bar ekeni, bular öz öýlerine meske ýasap, gapdalnaky dukana tawşyrýan ekenler. Her meskede agramaly 1 kilogram et tawşyrýan ekenler. Bu dukançam günlerde bir gün şulan 1 kilo diýip tawşyrýany belki azrak bolaýmasyn diýip şuhaya gidýärdi. Bularyň meskesini ölçäk görýär. Ölçäk görse hakykatdan 1 kilo däli 900 gram bolup çykýar. Onu indiki edek ýanky äre ýal meske tawşyrmany gelende diýe bolly siz meni alajak bolmaň, men siziň 1 kilo diýip getirýän meskeňiziň 900 gramlygyny anykladym. Indi men sizden aljak gel. Näme üçin siz meni beýtdiňiz? Şunça wagtlap Allah getirip berdiňiz, men siziň sözüňizden alyp ölçäge görmedim diýip gaharlanyp ýankylardan meske almajagyny aýtdy. Onu ýanky äre ýalyň äri diýär. Ýöne ýaşly bizde öýde terediň gapdalyny goýar ýaly 1 kilolik daşymyz ýok. Oň deregine sen bize 1 kilo diýip berýän şekeriňi 1 kilolik daşyň ýerini bulanýardyk diýip jogap berýär. Netijäni özüň çykar. Bir alkaşyň 2 tane ogly bolupdyr. Biri udaşly biznesmen bolup gidipdir, biri alkaş bolupdyr. Indi ýanky alkaşyň oglaryna sora beripdirler. Nädip şu derejäge geldiň diýip. İkisem şo bir jogap beripdir. Sebebi ben kakam alkaşdy diýipdirler. Netijäni böyle çykar. Öňe mergedek 4 sany talip dostlar ertir egzamin diýen uly oturşuluk edipdirler-de ertir için oturupdyrlar. Ve egzamin tawşyrýar hiç ýagdaý ýok, taýýarlyklaryň pesýär. Bular onuň uniwersitede baranda ýüzlerini palçyk çalışdyryp dekana ýüzlendirler. Maýlym, biz dün akşam toýa gitdik, gaýtşyn maşynymyzyň tekeri ýarylyp, biz maşyny itikläp ertire çerni zordan şähere ýetdik. Şoňşyn biziň egzaminimizi bir gün soňra süýşüp berin diýip haýyş edipdirler. Dekana bulary bolýar diýipdir. 3 günden soň bular egzamine gelende dekan bulara diýipdir. Siziň egzaminiňiz 3 gün süýşülendiği üçin siziň her ýeriňiz aýratyn klasda oturup egzamin tawşyrmaly bolarsyňyz diýipdir. Onu taliplerim mesele ýok diýipdirler. Sebebi bular 3 güniň içinde egzamin gowy taýýarlyk gördüler. Hemmesi özüne gowy ýetip durdy. Onuň bular her söýüş klasyna girip egzamin listleri açyp görseler, ýanky egzamin liste ýekeje soraw bar eken. Soraw şeýle maşynyň haýsy tekeri ýarlykdy. Netijäni özüň çykar. Hemmelere salam, şu at Kerkide köçede aýlanyp dönmelin bir rowaýat ýadyma düşdi. Yalan sözlemek barada şonu paýlaşaýyn diýdim. Oňa ömrüne bir yalan sözlemeýän adam öýüniň öňünde maşynyny ot düşürip oturup, gapdandan bir adam ylgap geçip gidýär bolyn. Näme ekeni diýip galýanyň. Bir asalymdan garakçylar ylgap gelýär. Eli gylışly zatly haýwatly emmesi. O ýanky adamyň ýanyna durýarlar-da soraýarlar. Ey dogonuşdaýdyn.